Häzirki günlerde Etirege etrafynyň Gyzylbayır owasyna bagçylyk bilen meşgullanýan telekeçi bagwan Magtymly Pragynyň Gyzylbayır göwlüň açar diýip wasp eden bu jenneti günjegine ösdürip ýetişdirýän zeytun baglaryna agroteniki talaplara laýyk ide ýola goýup, olardan bol hasyl almagyň höttesinden gelýär. Şuller telekeçi bagwanyň bagçylyk bölümlerini agroteniki talaplara laýyk ösdürip ýetişdirilýän, tagamy we ýokumlygy wagtda esasy miwelerin hataryna durýan zeytunyň bitkilli hasylyny ýygnamakda, olary sewtiň bazarlaryna el ýeterli narxlardan çykarmakda münasip işler bitirilýär. İşewurlyk düzümüň ähli ulgamlardaky işler bilen bagly bolmagy häzirki döwrüň möhüm talabydyr. Bu ýerelge hormat prezidentimiziň ýyl-ýurt bähwetli özgertmeleriniň esasy bolup durýar. Telekeçi bagwan häzirki wagtda zeytun agajynyň 2100 düýbüne ide gedýär. Onuň 500 düýbi 2016-njy ýylda ekilip, häzirki mövsümde zeytunyň her düýbünden ortaça 30-40 kilogram hasyl ýygnalýar. Ýyl geçdikçe hasyllyk ýokarlanyp, bir düýpden 80 kilograma çelli hasyl alınýar. Bu ýerde 2019-njy ýylda ekilen zeytun agaçlarynyň 1600 düýbünden şu ýyl ilkinji hasyl alınýar. Telekeçi şu ýyl 10 tonna hasyl almagy meýilleşdirýär. Telekeçiniň zeytunyň iň gowy hasyllygy ýokary görnüşinden nahallary ýetişdirýänligi gurrun edilýän orada öz bolşy ýoluň tapylandygyny tasdikleýär. Bu ýagdaý tejribe alşmaklyga täze mümkinçilikdir. Bu ýerde häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda zeytunyň ýagyny almak boýunça meýilleşdirilýän işler gutlanmagy münasipdir. Gyzylbayır owasyna ýetişdirilýän zeytun ýagy alınmadyk ýagdaýyna ilata ýetirilýär. Anam bilen islenlik işe badalyga berilmegi ahyrky netijede bähwetli tamamlanýar. Munyň aýdyň misalyny zeytun ekilen meýdanyna görmek bolýar. Hut häzirki günlerde agroteniki ýygy bir kemsiz ýerine ýetirilýän zeytun baglaryň ekologiýadan arasda miwelerini ýygnamak işleri gyzgalaňly dowam edýär. Ýergelenine aýtsak zeytun suwsuzlygy örençi damly agaç bolup, ol ýylyň ähli pasylyna hem gök öwsýär. Onuň miwesi we ondan alınýan ýagy insan üçin tiňitli we ýokumly iýmit hasaplanýar. Zeytun ýagyna A, B vitaminlerden başga da sünk dokumalaryny we içege diwarlaryny berkitmäge kömek edýän E, D, K vitaminleri bar. Zeytun ýagynyň sarp edilme ganyň holesterininiň derejesini peseldýär we onuň döremeginiň öňüni alýar. Ýürek damar keselleriniň howpuny azalýar. Zeytuny iýdirli ulanmak iýmit siňdiriş ulgamynyň we baryň işleýişini gowlandyrýar. Zeytun iýen adamyň ennamynyň öjükleri dikelýär. Aşgadanna yara böwrekde daş bolsa zeytun ýemek maslahat berilýär. Galyberde ösümlik ýaglarynyň içinde iň köp vitamin zeytun ýagynda jemlenendir. Bu miwäniň peýdaly taraplary barada gahrman arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik kitabyna hem aýratyn nyktalyp geçilýär. Häzirki döwürde tebigaty aýawly çemeleşmek Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlaryň biri bolup durýar. Milli derejede we ähli umumy derejede hem ekologiýa howpsuzlygynyň üpçün edilmeginiň bähwidine ýurdumyzda şäherleriň we owalaryň töweregine ýaşyl dowlaklaryň döredilmegi gözeňine tutulýan ulak möhletlerini bagy wasallyga böremek maksatnamasy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Häzirki wagtda bütün dünýäde adamlar üçin ägirt uly ähmiýete eýe bolan daşky gurşaw goramagyň ören möhüm meseleleriň çözügini tapmakda ýurdumyzyň uly goşandy ikrar edilýär. Balkan welaýatynyň bagwançylyk bilen meşgullanýan telekeçilerdir kärendeçileri ýurdumyzyň owajalyk puwdagyna berýän ýadawsyz üns aladylar üçin gahrman arkadagymyza hem de arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdarlar.